Türkmenleri. Dünya Türkmenleri. Dünýäniň dürli ýerine ýaran türkmenleriň ykbal pursatlaryň dürli. Azatlyk radiosynyň dünýä ýaran türkmenleriň dürli ykbal pursatlaryny ele alýan Dünýä Türkmenleri adly bu hepdelik dowamly gepleşigini Türkiýeden taýýarlap hem alyp barýan Döwlet Baýhan. Azatlyk radiosynyň Dünýä Türkmenleri gepleşigini dinleýärsiniz. Gepleşigimiziň bugünkü temasy türkmenler we insanperwerlik. Orada bayramçylygynyň gelmegi bilen Dünýä Türkmenleriniň durmuşyna has köp insanperwerlik, hayır sahawat, adatlary we edim ulumlary öňe saýlanýar diýilýär. Eýsem Dünýä Türkmenleri orada bayramyny nähili gutlaýarka we orada aýyna hem bayramyna nähili insanperwerlik we hayır sahawat işlerine diýerlerkä, Dünýä Türkmenleriniň nähili insanperwerlik adatlary, däpleri we edim ulumlary barka. Dünýä Türkmenleri insanperwerlik raýdaşlygyny şeýle dini bayramlarda we günlerde nähili durmuşa geçirýärkä. Azatlyk radiosy Dünýä Türkmenleri gepleşigine bugün şeýle sowalar esasynda Dünýä Türkmenleriniň orada bayramlarynaky insanperwerlik adatlarynyň, däpleriniň, raýdaşlygynyň we edim ulumlarynyň durmuş hem jemgyýetçilik aýratynlyklaryna ser salmakly üçin dürli ýurtlarda ýaşaýan türkmenleriň wekilleri bilen geçiren töhfetleşiklerini dikkatiňize ýetirýär. Dünýä Türkmenleri insanperwerlik raýdaşlygyny dini bayramlarda we günlerde nähili durmuşa geçirýärkä. Gelin ilki bilen Owganistandan Türkiýe'ye göçüp gelip häzir Istanbulda ýaşap ýören türkmen köpçüliginiň wekili Işewur adam Gurbanazar Çağrıdan öwreneli. Ağaç oturanyň ýagdaýyndan ajaňlar diýär da. Hawa. Ondan soň özüňden syn alyp şol gapdandaky şu garyby hostary bolmadygy ýa-da ağaç oturany şol baradan bilmeliler şonu özüňden syn edip. Ilki bilen şu garyby ýatlamaly diýär. Şu taýyry. Hostarlar sonra nähile bolup otyr. Otur ýagdaýy nähile. Ýerine içerine bagmy, ağaç oturmy. Şu garyby ýatlar ýany özüň ruhy taýdan bir näme alýanda oradan aýy. Esasen o şu kömekleşmeli aý bolýar. Garyby kömek etmeli. Yoklar kömek etmeli. Kömek diýilende nähil kömekler edilýär? Gurbanazar. Şolara indi barıp ýagdaýyny gör, pul kömegem bolýar. Ýöne bir iýbiçlik kömegem bolýar. Hemmesi bir kömekde, dil kömegem bir kömek esasy. Barıp ruhy taýdan şolara bir güwünlük berilse diýeňiz ha? Ha, güwünlük berilse, bir gowy söz aýdylsa, şolara bir kömek esasy. Ýani bir ýetimiň şol gowy sözi atasy kakasy bolmasa, bir ulu bolmasa öňünde şola bir ulu kömekde. Ulu bir ruhy taýdan bir insan näme isleýär da bir çağa ya. Ýyly söz isleýär. Ýene bir dat, ha ýyly söz isleýär. Sabatlarym bir kömek, ýene esasy şu garyba pul bersen, bir näme ýagdaýyň bolsa, ana şoňa ýagdaýyňa ýaraşa pul bersen, pul kömek etsen ýa bolmasa, bayram gelýär. O çağada ýok bolanda, şoňa bir dat çağ alyp berden. Bayramçylykdaky ýerine, bayram gelende barly bolanyň çağalar ýöne giýişip köçä çykyp aýlanşýarlar da bayramçylykda. Ýoklu bolanyňky da şu ýa alyp berip bilen ýok, ýa ýagdaýy ýok. Şolara şu alyp berip şu çağany berendirsen de ulu bir näme de şu zatlar özü esasy. Gurbanazar. Ine goloyda okuwlaram başlaýar, okuwlaram açylýar. Şol inni ýanky insanperwerlik kömek işlerine, şol okuwda gerek bolan zatlar, depterdir, galamdyr, eswaplar, zatlar alınıp berilse, şolar nähili bolýar? Şolar ýaly bolýan zatlaram bolýarmy? Şolar ulu haýry iş da ol. Bir adam bir kelime harf öwrense, näçe sowaby bar. Şo bir galam alyp bersen, bir defterçe ýa defter alyp bersen, bir kitap alyp bersen, şonu okap öwrense, şonun ilim öwrense, nähili sowaby bar şonuň. Munyň diňe şo wagty pikir etmeliler. Şo çağa belkim okap bilmän galjak. Şo çağa belki okap soň bir zat alyp berýär, kiçik garaty kömek edýär. Da bizde
kitap alıp berýäňiz, ýa bolmasa bir defter alıp berýäňiz, ýa galam alıp berýäňiz. Şo çağda şol bakanaly şol okap gidip ileride şol döwlete, halka uly bir hyzmat etme ýagdaýy öğretýäňiz. Ýöne bir kiçik ýarat görünýär bu göze şu wagtda. Ýöne şonu uğrukdyryp goýbermek esasy. Belki siz şu wagt uğrukdyryp goýberýäňiz, şo özüni alıp gitjek soň. Belki şu wagtda 1 ýyllyk ýa 2 ýyllyk, 3 ýyllyk kömek etmeli şolara. Ondan soň belki eli gowulanyp bir sebäp bolup uğrukdyryp goýberýäňiz da şonu şeýle bilinse gaty gowda şo. Şoňa soňa şo işler. Soň ileride şol şu çağa ulap okap şu halkyna hyzmat etse, bu döwletine hyzmat etse, iline hyzmat etse, şonuň sogabyndan şo alyp beren adam şoň sogaby gelip durmalylar şoňa. Men şeýle bir pikir Gurbanazar aga, inni sizinni Türkmenistandan Owganistana geçip köpüllap Owganistan töwereklerini ýaşap, soňam Türkiýe geldiňiz-de. Inni şol Owganistandaky türkmeniň şular ýaly bayramçylyklardaky haýyr sahawat adatlary bir Türkiýe gelenne ütgödümi, ütkän okmy, ýa täze adatlar goşuldymy, azallymy, köpellimi? Şular barada nähil maglumat berip bilersiňiz? Bu wagtda şu edilýän haýyr sahawatlar bu ýerde de şu edilýän haýyr sahawatlar da, o anda da şu edil şu garyba kömek edilýär, ondan soň zekat diýdi, ýene başga diýdi, şu uladan aýyn berilen haýyr sahawatyň derejesi gaty uly diýär. Başga wagt berenden has belent diýän derejesi. Türkiýe gelen soňam şu üstüne goşulaýma adalarına. Şoňa daky edilýän däp destur näme bolsa şu dini tarapdan ýa-da başga nähil diýsem şol dowam edýär. Bärde şükür Hudaýa. Türkiýede de şu däp desturlamy saklap gelýär, şolary gaýtan üstüne goşulýar. Gurbanazar aga, inni İstanbullu nähili gutlaýaňyz şu orada bayramlaryny? Şondan bir gurrun beräýsiňiz. Şol bir atmosfera nähili geçýär, nähili gutlanyp dur. Bizde indi bayramçylyk diýende şu erti ýyldan bayram namazyny okalýar, bayram namazyna gidilýär, o ýyldan turulýar, täret alyp bayram namazyna barylýar da erti namazdan soň. Günlögen soň okulýar bayram namazy. Soň bayram namazyny okandan soň mesçitde oturýar, adaşlar çykaly, birek-biregiň bayramyny gutlap hal ýagdaýyny soraşylýar. Ondan soň eden ibadatlaryň kabul bolsun diýip gowy dilek edilýär birek-biregiňe. Ondan soň biz ilkä öz üýümize gelýär. Öz üýümize salam berip gelýär. Üýdäki maşgala bilen bayramlaryňyz gutly bolsun, kabul bolsun diýip öz maşgalamyz bilen şu bir gutlak edýär. Oturup çaý içýär. Ondan soň kim ýaşyly bolsa mesela kakan şu gelende üýde kakan bolýar, şu birinji gelende. Ondan soň şu ataň ýa-da ýakynyň iň garyndaş ýaşylyňka şo gidilip baryp birinji soňa barylýar, ziyaret edilýär. Birinji ziyaret edilýär. Şoň baryp gutlaýaňyz, bayramlaryňyz gutly bolsun, eden ibadatlaryňyz kabul bolsun diýip ýaş çağalar şu gün harçlyk diýýär. Biz har jederýana kadar pul sowal gojup, sowalga pul berilýär kiçiklere. Ondan olaram şahdiýan naşo, şu bayramçylykda şeýdip gutlaýar. Şol nämeden bizim dowam edip gelýär. Hudaý inşallah bundan soň biz dilek edýärmiz. Çağalarymyz, geljek neslimiz hem şu bizim bayramçylyklar şuň ýana gadyp geçirerler. Şu bizden görenlerini olaram çağalarına şeýdip öwrederler diýip dilek edýär inşallah. Ýöne gaty gowy geçirýär bizde şu birinji bayram. Kurban bayramı ba, ondan soň Orada bayram ba. Bu bayramlar ulu bayramlar da, dini bayramlar. Biz gaty ünsel gaty gowy gutlaýar. 3 günläp bayramçylyk bolýar. Birek-birenkä barylýar. Bir garybyň kaşy bayram gününde barıp soň kabar bayramı gutly bolsun diýilýär ýani. Hemme kim bolsa bolsun, ýakyn garyndaş hemsaýa, tanasam tanamasan bayramı gutly bolsun diýip baryp bir ýüz tutulýar. Şu bayramçylykda gowy söz aýdylýar birek-bireňe. Şu bayramçylygyň münasabeti gaty ullamynyň. Ondan soň gaýsy bir ana bir birazcık bir ýürege degişip gatnaşman ýörenler bolýar. Ana şolara da bayramda hökman gatnaşmaly diýip bayramçylyk bolýar. Allah emri, ýaraşmaly diýip şolary gatnaşdyrmana sebäp bolýar. Biriň sebäp bolýar da ýöründe bayram güni bu bilip gelip ýörür bolmaz. Ana birek-bireňe barmaly diýip alyp gidýär, ýa onu getirýär. Şu bayramçylykda şol atlarym sebäp bolýar. Gurbanazara, onu bayramçylyk şu adamlaryň özara gatnaşyklaryny düzeldik goýberýär da onu şeýlemi? Gözden geçirip tamam düzeldik goýberýär. Ýöň bir gatnaşman ýörenler hem şu bayramçylykda gatnaşyp gidilýär. Bayramda hökman gatnaşmaly, kinany goýmaly diýär bayram güni. Ondan soň bayram bugün kine galmaly diýär da. Şu gatnaşmaýanyň üýüne barsa diýär, kinany goýup ana bayramy gutly bolup şol adam diýär, sogabyň iň ulsyn alýar diýär. Ondan soň sen şu sogaby aljak bol diýip alyp gitsen gowy bolýar da. Ya bile bir sebäp bolýar, ýöründe bayram güni goýup ýörüp bolmaz diýip. Bu bayram hemme Hudaýa şükür şoň ýana gatnaşman ýörenleri de wesile bolup gidýär, gatnaşylýar. Ýöne inşallah bayramçylykdan bolsun hemişe her kimiň şu maşgalasynda agdy birlik, bayramda agdy azy bolman, gulu oýnap geçirsinler. Hemme dilek edýärsiz. Dileginde şeýle inşallah. Weten bilen aram bolsun, Türkmenistan aram bolsa bide. Maşgalada şu gulu oýnap şu bayram
bayramçylyklary gutlasalar. Sağ olun Gurbanazar ağa. Minnettar. Orazalaňyz, owadatlaňyz, dowa dilegleriniz kabul bolsun. Ha, sağ olun. Hemme dostlaryň bayramlaryny gutlaýarlar münasibetli. Hemmeleriniň bayramy gutly bolsun. Azatlyk Radiosynyň Dünýä Türkmenleri gepleşigini dinleýärsiňiz. Gepleşigimiziň bugunky temasy türkmenler we insanperwerlik. Dünýä türkmenleriniň arasyndaky gezelenjimizde inni İrandaky türkmenleriň arasynda düşläp, Horasan sebitiniň Türbetjam şäherinde ýaşaýan salyr türkmenlerinden habar alýar. Selam aleyküm. İlk baştan size ve bütün dünyada yaşayan Türkmenlere, Türbetjam salyr Türkmenleri adından salam etken, orada bayramlarını kutlayan, tutan arazaları, o kan namazlarını Allah Teala'nın huzuruna kabul bolmagyny arzu etýär. Bilsiniz ýaly orada bayramy musulmanlaryň iň bir uly bayramlarynyň biri. Şol sebäpli salyr Türkmenler arasynda da gaty gyzyklanıp gitýärler. Ýaşullar, atalar, eneler, babalar görmäne barýar. Onsoň hemmemiz birleşip namaza çykýas. Onsoň namazdan gelýän her kim öz deňi duşy bile, ýaşullar bile. Onsoň ýakyna kandaşlar, ağalar, daýlar, ine ýaşullar bile birleşip şolara bir aýlanýas. Ondan soň da ýaşullar ýaşuly bile, ýaş kiçiler bile. Giýesde hemmemiz uýuşup, man bu ýere uýuşup oturýas. Arada aýyň içinde de sarılar arasında 4 ağdaşdymyz bar. Türkmen tagamlar bile çektirmemiz var, doğramamız var. Köpler Türkmenin horrak yaşayan hanımadalar var aralarında. Şoları çağırıp ağdaştı veriyaz. Arada bayramam 3 gün tutuluyor bizim aramızda. 3 günde de şehirde yaşayan Türkmenlere Kalapin bayramlarını kutlap geziyaz. Son 2. gün ovalardaki yaşayan Türkmenler, kardeşler olara bir görünmeli olayaz. Yine şöyle 3. günde boşrak da 2 günde takriben kutaryaz bizler. Esasen şu orada bayramlarına diyeller. Türbetjamdaki salyr Türkmenlerinin arasında nähili hayır sowap işler edilýär, nähili insanperwerlik işler edilýär. Kimlere nähili kömek edilýär. Şo zatlar barada maglumat berseň. Arada bayramda on ýaly hayırlı iş sizin aýdyşyňyz ýaly döwlet hakka ýok. Ýöne arada aýyň içinde barly adamlar başardygyndan ýeriymiş. Ay bürünçtür, yağdır, şaýdyr, näşe zatlar beste oňurup, ay 30 öýli, 50 öýli, her kim öz tawaryna göre öz başardygyndan paýlaýarlar. Haýy bakka. Ine şol orada aýyna ýa-da orada bayramlaryna pitr, zekat ýa haýyr sowap işler edilýär diýilýär dünýä türkmenleriniň arasynda. Köplenç şol ýa adamlar çağırıp üýşürüp nahar berýärler ýa-da ýanky aýdyşyň ýaly azyk iýmit kömegini berýärler. Bundan başka kömek edilen okmy? Meselem käwir ýerlerde pul kömek berilýän wagtda umumyň şolar ýaly başgarak görnüşler ýokmy bir haýyr sowap işlerine? Öyle taýdyňa orada aýdylar. Hemişe baby salyr Türkmenler arasynda ýörekem kömekler, pul kömek diýeniz ay bir toý tutjak bolsa, hökmen pul kömek bolýar. Her kim başardygyndan kömek berýär şoňa. Ya aýat zat düşse, bizde bir resim çykdy bir 3-4 ýyldan beri. Her nekah başyna bir pul kömek berilýär bir İran puluna 5000 tümen her nekah başyna. Ondan şu 550 650 Türkmeni jemlesen köp pul berýär. Aýat düşen adama ya pata düşen adama ihmany bazady var. Şol hiç özüne bir agyrlyk düşen okşal ilatdan ýygnan ýaşar. Ýöne meçitlere sizin aýdyşyňyz ýaly bolýar. Ol gündegi jeki şol. Her kim Türkmenlerde neme tagamlar barda, ine çapadydyr, pişmedir. Näşe zatlar pişirip meçitlere paýlaýaram bar. Onu ýanky kömek puly şol halkyň öz arasynda ýygnap, şol kömek edilmeli adama berilýän kömek bolýar-da. Onu halkyň insanperwerlik gaýdaşlygy diýip bilýärler şoňa şeýlemi? Howada ol bir hemmede jemlenýän bir zat döwlet ol bir käse gatrak görýär pul jemläp pul berseň. Ozaň şoň üçin biziň nemedenimiz kullan bir çetden her kime bir aýat düşse hemme jemleýär. Çi onda bar bolsa çi bolmasa. Hökmen o jemlemeli. Hemmede şonu almaly. Ine mende bar men muny gerekkä ýa on palanda ýok, o hökmen jemlenmeli diýen zat ýok. Hemme şonu jemlen puly hökmen almaly. Hemmede bermeli şonu. Bir 4-5 ýyldan beri bir kanun özümüz düzdük şoňa. Ine şol gaty gowuldy şol. Inni bir dünýä türkmenleriniň wekili höküminde Horasan sebitinde Türbetjam şäherinde ýaşaýan salyr türkmenleriniň bir wekili höküminde dünýä türkmenleriniň arasynda şeýlerek haýyr sowap işlerim edilse ýa-da bir şeýle bir insanperwerlik kömeklerim edilse gowulurdy diýen ýaly tekligiň barmy? Hawa iniş bilişiniz ýaly döwlet aga dünýä türkmenleri dünýäniň käbir ýerlerinde ýaman
ağır yaşayarlar. Irak'ta, Suriye'de Türkmenler, Afganistan'da käbir Türkmenler sihir gelip Afganistan'da käbir horluk çektiler. Suriye'de de uruş bolup, Irak'ta uruş bolup horluk kän çekýärler. Şolara indi pul kömegi diýip bolmar. Şoldaki yaşayan Türkmenler, ýa-ni bütün dünyada yaşayan Türkmenler her hyl edip bir kömek getirebilseler gowalarmy kädiýän. Şu fursatdan peýdanlanyp bütün dünya Türkmenlerin arada bayramını kutlayan Turbatjam Salyr Türkmenler adından olara salam aýtýan. Son aradalar we okan namazlaryny kabul bolmagyny dilek etýän. Sizlere minnetdarlyk bildirýän. Dünýäniň ýerinde bir yaşayan Türkmenleri tapıp şolaryň däp desturlaryny, adabyny, zadyny bütün dünya Türkmenlere ýaýratýanyňyza minnetdarlyk bildirýän. Sagja boluň, tagry ýakasyn. Azatlyk radiosynyň Dünya Türkmenleri gepleşigini dinleýärsiňiz. Gepleşigimiziň bugunky temasy türkmenler we ynsanperwerlik. Nowat inni Irak türkmenlerine geldi. Irak türkmenleriniň arasyna gidip olaryň bir wekilinden alalyň habary. Söhbetdeşimiz Irak türkmenleriniň Erbil mejlisiniň başlygy Mahmud Çelebi. Bilinçýaly soňky wagtlarda Irakda ýaragly toparlaryň hüjümleri sebäpli kyn ýagdaýda galyp ynsanperwerlik kömeklerini mätäçlik çekýän türkmenler bar diýilýär. Eýsem, orada aýdyna we orada bayramyna bu sapar Irakdaky türkmenleriň özara ynsanperwerlik raýdaşlygy nähili görünüşe eýe boldukka. Sözsizde Mahmud Çelebi. Bayram münasebetlerinde herkese elinden geldiği kadar komşusu, etrafındaki insana, arkadaşlarına yardım eder. Bugün orada aýdyna we orada bayramlaryna Irak türkmenlerim elinden geldiginden dogun garnaşyna we goňşy bolumyna ynsanperwerlik ýardamyny berýär. Bu ynsanperwerlik adaty uzak ýyllardan bäri, belki Orta Aziýadan göçüp gelenmizden bäri dowam edip gelýär. Ýöne bu ýyl Irak türkmenleri üçin owalky ýyllardan gaty tapawutly ýagdaý boldy. Irak türkmenleriniň iň uly şäherleriniň biri bolan Mosulyň demirgazyna ýerleşýän takmynan 300-350 müň türkmen ilatly Telafer şäheri gynansaňam soňky wakalardan uly ziýan çekdi. Telaferde ýaşaýan ilatyň mezhep tapawutlygy bar. Telaferiň halkynyň 180 bölegi sünni, 120 bölegi bolsa şaý. İslam döwleti Irak we Levant ýaragly toparlary Telafere giren makaly şol ýanky 120 bölegi emele getirýän şaý ilata erwet daradylar. Olaryň käbirlerini öldürdiler. Käbirlerini ýurdundan çykaryp kogdular. Telaferiň ýanky halky Erbil'e bosgunlygy aýtdy. Erbil bilen Mosulyň arasynda 2 tane derýa bar. Olaryň biriniň ady Hazer Nehri, beýlekisiniň ady bolsa Eski Kelek. Telaferli bosgunlar üçin ýanky derýalaryň boýunyna bosgun düşelgeler döredildi. Ýöne gynansaňam Telaferli şol türkmen bosgunlara hiç ýerden uzak wagtlap ynsanperwerlik kömegi gelmedi. Irak hökümeti ýanky Telaferli türkmen bosgunlary gyssaly şaýlaryň ýaşaýan Necef we Kerbala sewitlerine göçürmäge synaşýar. bunu biliyorsunuz. Derhal gelenleri Necef, Kerbela, o Şii bölgelerine bu tümenleri oraya götürmek istiyorlar ve orada yerleşsinler. Hormatly radio dinleyijiler, bu Erbil Türkmen Mejlisiniň başlygy Mahmud Çelebi'niň garaýşlary. Mahmud Çelebi, siz Irakdaky türkmen bosgunlara ynsanperwerlik kömekleriniň berilmegi wagtda nähili tagalla we işler edýäňiz? Dünya türkmenlerine şondan ömür gurrun beräýsiňiz. Elimizden geldiği kadar ben kendim İçişleri Bakanlığı'na gittim burada Türkiye'de ve bu dramatik durumu izah ettim. Oradaki Bizim elimizden gelen işi gaýgyramyz ok. Men özüm Türkiýanyň Daşary işler ministrligine gidip gollaw sorap tagalla bilen ýüzlendim. Ol ýerde Irak bölümine seredýän jogapkar ýolbaşçylara Irak türkmenleriň başdan geçiren kynçylykly ýagdaýlaryny düşünürdim. Olaryň uly üns berip tagallamyza çynlakaý çemelleşdiler. Derrew ilkinji 16 uluglyk ynsanperwerlik kömegini gurnadylar. Azyk önümleri, giyim gejim ýaly kömekleri gyssaly Erbil'e iýerdiler. Şeýlelikde Erbil'läki Telaferli türkmen bosgunlara ynsanperwerlik kömeginiň ilkinji tapyry berildi. 16 tır dolu yiyecek içecek elbise falan Erbil'e gönderdiler. Bu Telaferli soydaşlar. Irak türkmenleriniň öz arasyndaky ýa-da daşary urtlardaky Irak türkmen diasporasyna barly adamlar öz halkyna nähil ynsanperwerlik kömeklerini berýär. Tabii biliyorsunuz burada Erbilliler Türkiye'de pek fazla yok. Musullular da pek fazla yok. Kerkük çok fazla. Ona da zaten bunlar... Bilinçýaly Türkiýedaky Irak türkmenleriniň diasporasyna Erbilli we Mosullu türkmenler o diýen kändinden. Türkiýedaky Irak türkmenleriniň arasynda kirkukly gaty köp.
Kirkukluların hem asly Türkiýeli, ýagny olara şoň üçin hem Kirkuk türkler diýilýär. Olar Osman Paşasy Sultan Abdulhamid döwründe Kirkugo newi çykan mahaly işlemäge gidenleriň newereleri. Meselem häzirki döwürde Erbille Türkiýeden 1500 sany firma iş alyp barýan bolsa, şol döwürde hem Kirkukda işlän firmalaryň newereleri ol ýerde Nevit senagaty puwdowna işläp, maşgalalary köpelip, mal mülk edinip ýaýrap gidipdir. We soň Osman imperiýasynyň dargamagy bilen hem olaryň bir bölegi ýygyna Türkiýede dolanıpdyrlar. Şeýle sebäpden Türkiýede iň köp Irakly, Kirkukly türkler bar. We olaryň hem ilaty 10-15 miň tögeregi. Aslynda Erbille türkmen halkyp ýöne her iş başyna gelen hökümet Erbiliň Türkiýe serhedi bolan üçin ol ýerdäki türkmenleriň türkler bilen gatnaşmagyny kän göňünemeýän ýaly hereket edipdir. Kirkukň bolsa Türkiýe serhet ýakynlygy ýok we şoň üçin hem olaryň ýagdaýy Erbilleki türkmenleriň ýaly. Muňa garamadan Irakdaky türkmen bosgunlary Erbilleki türkmen listesi, ýagny türkmen mejlisi bilen ihsan dogramagy fondy hem ynsanperwerlik ýardamlaryny berdi we bermäge hem dowam edýär. Halkdan ýygnaýan ynsanperwerlik kömeklerimizi eltip telaferli türkmen bosgunlara berýär. Ýöne soň gep gurrun bolmady ýaly hiç kimden pul görünüşinde kömek kabul edemzok. Pul berjek bolýanlara da azyk, giyim, gejim, ätiýaşlyk serişdeleri satyn alyp getirip bermegini maslahat berýär. Sebäbi pul dälle şeýle görünüşde ynsanperwerlik kömegi berilse has dogry boljakdygyny pikir edýär. Almıyoruz kimseden. Ne istersen ne kadar para bu kadar para. O zaman git erzak al, elbise al, getir ver. Daha doğru olur bence. Azatlyk Radiosynyň Dünya Türkmenleri gepleşigini dinleýärsiňiz. Gepleşigimiziň bugünkü temasy türkmenler we ynsanperwerlik. Eýsem dini bayramlarda we günlerde ynsanperwerlik gaýdaşlygy Pakistan türkmenleriniň arasynda nähil udurmuşa geçirilýärkä we bu temada Pakistan türkmenleri nähil pikir edýärkä? Gelin onu Pakistanly türkmenleriň bir wekilinden öwrenelim. Pakistan türkmenlerinden söhbetdeşimiz Aman Pelwan. Aman Pelwan inha şol Pakistandaky türkmenlere nähili ynsanperwerlik kömek edip bolar. Şu arada var öz garaýşyny pikirini beýan etseň. Türkmenler ve insanperverlik dilinde bizim Pakistan Türkmenlerimize verilmeli insanperverlik, yardımları, kömekleri unutulmalı değildir. Bizim Pakistan Türkmenlerimizin kän bay adamları yok. Şöyle bolan son Pakistan Türkmenlerinin Türkmen mektepleri yok. Eğer Pakistan Türkmenlerine Türkmen mektep kurup açıp verilmese, onda Pakistan Türkmenler öz Türkmen ene dilini unutar. O Türkmençilik näme bilmezler. Demek ki Pakistan Türkmenlerine kıssalı Türkmen mektep oku, insanperverlik yardımı kömegi verilmelidir. Aman Pelwan, ine sen ýaňy şol Pakistan türkmenlerine iň köp edilmeli kömek şol Türkmen mektep açyp bermeliydin. Şu Pakistan türkmenlerine şol Türkmen mektebi kim nähili açyp bermeli? Sen bir pikirin teklibiň barmy? Pakistan Türkmenlerine Türkmen mektep ve başka verip olacak insanperverlik kömekleri için tabii gaz maksatnamesini açan yolundan faydalanmalı diyor. Demek şöyle maksatname bilen Türkmenistan ve Pakistan arasında yol açıldı. Bu açılan yol Türkmen mektep için hem yol açıp bilir deyip fikir ediyorum. Yani Türkmenistan Türkmenlere mektep açmak istese Pakistan hükümeti hem yok diymez mi diyor. Türkmenler ve insanperverlik dilinde dünya Türkmenleri için edilecek büyük hizmetlerin biri hem Pakistan Türkmenlerine Türkmen mektep açmak deyip fikir ediyorum. Pakistan türkmenlerinden söhbetdeşimiz Aman Pelwan beren maglumatlaryň üçin köp sag bol. Azatlyk Radiosynyň Dünya Türkmenleri gepleşigini dinleýärsiňiz. Eýsem, ynsanperwerlik gaýdaşlygy dini bayramlarda we günlerde ata-watan Türkmenistanyna nähili durmuşa geçirilýärkä? Gelin onu Türkmenistandaky student Sultanyny öwrenelim. Türkmenistanly student Sultan ine Türkmenistanna orada aýyna we orada günlerini halkyň arasynda nähili ynsanperwerlik gaýdaşlygy bolýar, nähili kömekler, ýardamlar edilýär, nähili ynsanperwerlik adatlary, edim gylymlary bar. Şu arada dünya türkmenlerine maglumat berýärsiň. Hayır sahavat işine gelýän bolsak,
Onlar edir şol günnäl, edir şondan 2-3 gün öň adamlar ýoksul maşalalar üçin pullar onun kişmişdir, badımdır, şonýanyk irimişler, onun süýji, kökü, pul toplananna şol pula giyim, şol maşala gerekejek zatlary alýarlar. Ine Sultan şu adaty insanperwerlik adatlary edim gılımlarından başga daşaryn şu Türkmenistanyna şeýlerek bir insanperwerlik hereketi edilýärse ýa-da bir insanperwerlik işi tagallasy edilse has gowalar diýilen görnüşde seň bir teklibiň barmy? Onsoň bilişimiz ýanyk Irakda, Siriýada türkmenler, onuň Afganistanyny türkmenler we şolaň näme orada aýyna meselem biz Türkmenistanly türkmenler şolar üçin hem öz aramızda bir zat jaşlar näme planlaşdyryp onuň toplap pullar ýene näme irimit ýanyk zatlary kömek edip bilýän käpdi pikir etýänler şo zatlary bir gurnaşdyrmak kıyzatam kädi pikir etýänler şol zatlary gurnaşak bolar diýip pikir etýän men pikirimçe. Sultan ine şu insanperwerlik gaýdaşlygyna özüň ýaly ýaşlar, studentler nähil gatnaşýar, şolar nähili işler edýär jemgyýetiň insanperwerlik gaýdaşlygyna. Şu arada da bir maglumat berýärsiň. Türkmen ýaşlary da öz aralaryna toparlanyşyp şol garry ýaşly adamlaryň howlusyny, öýünni, arasaçylyk işleri, onuň ýoluň tertipli işleri, jemgyýetde köpçüliklerin ulanýan ýerler, parklar, onuň çağılan oynayan meydançalary, şu taýlarda arasaçylyk işlerini ýerine ýetirýärler. Onuň näme ağaçlaryň timarlaýyş işlerini ýerine ýetirýärler. Şeýdibem ýaşlar jemgyýetiň insanperwerlik gaýdaşlygyna öz goşantlaryny goşýam diýip pikir etýänler. Söhbetdeşimiz Türkmenistanyň student Sultan beren maglumatlaryň üçin köp sag bol. Hormatly radio dinleyijiler, Azatlyk Radiosynyň Dünýä Türkmenleri gepleşigine bugün türkmenler we insanperwerlik temasy esasynda dünýä türkmenleriniň arasyna aýlanyp Awganistan, Iran, Irak, Pakistan we Türkmenistan türkmenleriniň dini bayramlarda hem günlerde insanperwerlik gaýdaşlygyny nähili durmuşa geçirýänligi barada Türkiýedäki Awganistan türkmenleriniň diasporasynyň wekili Gurban-Nazar Çary, Irandaky türkmenleriň wekili Habib Salar, Irak türkmenleriniň wekili Erbil Türkmen Mejlisiniň başlygy Mahmud Çelebi, Pakistan türkmenleriniň wekili Aman Pelwan we Türkmenistanly student Sultan naglar bilen geçiren söhbetdeşiklerimizi dikkatiňize ýetirdik. Mehriban doganlar, Azatlyk Radiosynyň Azat tolkunlaryna dünýä türkmenleri bilen habarlaşyp hem gatnaşyp duruň. Azatlyk Radiosynyň dünýä türkmenleri gepleşigini nesidem öz türkmenleriňizi tanadyp, durmuş meseleleriňiz barada hem dünýä türkmenlerine maglumat berip bilersiňiz. Şeýle-de Azatlyk Radiosynyň dünýä türkmenleri gepleşigi baradaky teklifleriňize tankit hem belliklerine de garaşýar. Bizim habarlaşma üçin hat salgymyz, hat e-mail belligi azatradio.org. Hat e-mail belligi azatradio.org. Azatlyk Radiosynyň Dünýä Türkmenleri adly bu hepdelik dowamly gepleşigini Türkiýeden taýýarlap hem alyp barýan Döwlet Baýhan. Hoş, sag bolun, saglyk görüşelim.